Ýamana sabr eýle, ýagşa şükür eýle, Güristany görüp otur, pikir eýle, Munça men diýenler ýatyr gummalyp. Magtymguly şükür eýlegil Hudaga, Ölüm barabardyr şaga-gedaga, Bisabyr gul tiz ýolugar belaga, Sabyrly gul dura-dura şat bolar. Allah ýady bilen diri bolan del, Göz ýumulmak bilen göwün ýatmaz hiç. Göwün bustanynda iman täze gül, Bir açylsa durar solup ýitmez hiç. Bar nygmatdan ýegdir saglyk mezasy, Bar gullukdan nikdir Hakyň ryzasy. Eger dogry gelse ajal kazasy, Ýalbarmak bilen sözüň tutmaz hiç. Adam ogly munda geldiň gitmäge, Görüp dur sen barjak ýeriň ýatmaga, Jäht ederseň çalnyp jahan tutmaga, Meger bi işlere aklyň ýetmez hiç. Ýigitler sözüme bir gulak asaň, Ýigitler sözüme bir gulak asaň, Dünýe dostlugyň tamasyn kesiň, Haýsy ýan köp bolsa yşkyň höwesiň, Ýatsaň-tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Hezreti Magtymguly jan, başyňyza döneýin, musulman doganlar, türkmen doganlar, gözüňize döneýin, imanyňyza döneýin, yhlasyňyza döneýin. Näjüre Kurany Kerimden, Pygamberimiziň sözlerinden, ulamalaň sözlerinden, ulakan-ulakan öwlüýalaň sözünden dürdäne-dürdäne edip, Goşgy edip, owadanlap-owadanlap bir türkmen iliň ygtyýarynda goýupdyr. Biz hökman bir bendäň edip tabşyryp, saýrap-saýrap aýdýan zadyndan ders almaly. Bir bendäň edip owadan aýdyşyny-da bir görsenem, bireme bir daşymyza aýlanaýly, bireme bir näme diýip ýaşap gezip ýörenimiz bir ýadymdan çykarmaýly. Nirde gezipbäs, näme diýip gezipbäs, niräk barýas, nirden gelipdir, birimiz musulmandyr ähmiýet bermeli. Nagadar jan çekip aýtýar, Muny eşitdeý, gulak halkaçyk goýaga. Hezreti Adamdan bäri, 7000 ýyl bäri bir topar adam aýtýan bolupdyr, diýýän bolupdyr, bokurdagyny ýyrtýan bolupdyr, jan çekipdir, bagryny ýakypdyr. Baý jan çekipdir, agam, inim, dost, ýar, aý musulmanlar, aý palan, palan. Bir topary eşidýän bolup geçipdir. Eşidýänleň içinde-de, aý bilmänşik bolup, aý eşitmänşik bolup, aý wagyz eşidip durka şuhy edenşik bolup, gülüşenşik bolup, bilmänşiklige urup, özüni körlüge urup, samsyklyga urup, aý palany dakana, Ýanynda kimde eşitdirmejek bolup, şuhy edenşik bolup geçirýändir. Adam atadan bäri baş ahlak. Bir toparlarda, Eý, bizden çürim aýdylýar şular. Özümizden çürim aýdylyp otyr. Iki dünýe gönenmämizden çürim aýdylyp otyr. Iki dünýämiz abat bolmadan çürim aýdylyp otyr. Aý, gözüňe döneýin, bireme şuny belläýliň, bir näme diýilýär, ähmiýet bereýliň, nämeden çürim aýdylyp dur diýip, bijirekde geçip barýandyr. Hudaýa köp şükür, Elhamdülillah, her gaýsyda özüniň känine görä-de tapyp barýandyr, gözüne döndi. Her gaýsy, indeýän-de, indemeýän-de, Aý, biçire kepkändir, aý, aýdylyp beren kepkän, haýsyny tutjak? Ah, onuň aýtýanyny etjek bolsaň, gül boljak käki, ýaşaýyş boljak käki, hoşluk boljak käki, palan boljak käki diýip, özümiz özümizi aldamaýlyň. Öz günümizi özümiz güýmemäýliň başymyza döndi. Magtymguly şan bir wagt sürüpdir. 20 ýaşa ýetdiň, 30 ýaşa ýetdiň, 40 ýaşa ýetdiň, 50 ýaşa ýetdiň diýip baý goşgular goşupdyr. 200 ýyl geçip barýar senden az zatmy? Derin dünýä kesi paýandy buzy, Ebul Kasym Muhammet zendi buzy. Bir adam diri galsa, bir adam ýaşamaly bolsa, Serdar-u Serwer, Rahmeti Alemiýan, Jenaby Resuly Ekrem Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem hökman Hak Tagala şol dini goýardy. Hiç ýat azajyk ýaşaýyşda 63 ýaşda biwepa ýazyp beripdir. Iň eziz mahlugym, iň şerif kerim terin, hemme tarapdan makamy uly terin eziz edip goýupdyr. Emma 63 ýaşynda biwefany aşyrda däli, imanyda däli. Bu mahal oturyşygymyz-da geçer. Bu zyýarat wagtlarymyz-da geçer. Şaýatda ýene ýüz ýyldan şu mahalky şu milletiň hiç haýsymyz galmaý. Her haýsymyz öz amalymyza çolaşyp, şu bendele we tamam merhumla özleriniň amallaryna çolaşyp ýatyşy ýaly hökman hemmämiz öz amalymyza çolaşyp ýatmalydyr.